Salam Ata Vatan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Ata Vatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy oktýabryna aqtanyna Türkmen ara gatnaşyk agentligi Daşkentdäki kiber howpsuzlyk maslahatyna gatnaşdy. Türkmenistanyň wekiliýeti Katardaky halkara serge gatnaşýar. Türkmenistan Gazagystanyň ulag we logistika halkara sergisine gatnaşýar. Çempionlar Ligasy, Bavariýanyň rekordy, Galatasaraýyň Angliýadaky ilkinji ýeňşi ýaly habarlary size ýetirýäris. Mehribanlar, gelin orta habarlarymyza geňişleýine geçelim. Türkmen ara gatnaşyk agentligi Daşkentdäki kiber howpsuzlyk maslahatyna gatnaşdy. Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherine halkara kiber howpsuzlyk maslahaty geçirildi. Onuň işine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň ýollaşysy Hajymrat Hudaýuliýewiň ýollaşçylygyna wekiliýet gatnaşdy. Bu barada Özbekistanyň Sany Teknologiýalar Ministrligi habar berýär. 2 gün dowam etýän maslahatda dürli kiber hüjümlere garşy maglumatlaryň sebitleýini goragy boýunça halkara hyzmatdaşlygy ösürmek, döwre sanly şöhretleri işläp düzmek, bu urdu tejribe alşmak, şeýle-de sebitara hyzmatdaşlygy netijeli dowam etdirmek barada pikir alşyldy. Bu halkara forma 24 döwletden 130 kompaniýa wekilçilik etýän, 250-den gowrak wekiliýet gatnaşdy. Gatnaşyjy döwletleriň arasynda Türkmenistan, Oman, Azerbaýjan, Türkiýe, Gruziýa, Ýaponiýa, Gazagystan ýaly döwletler bar. Forumyň çäklerini Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň ýollaşysy Hajymrat Hudaýuliýew bilen Özbekistanyň Sanly Teknologiýalar Ministriniň arasynda duşuş geçirildi. Gepleşikleriň dowamyna kiber howpsuzlyk maglumatlary kiber howplardan goramak, maglumat we ara gatnaşyk teknologiýalary we maglumat howpsuzlygy pudugyna hünärmenleri taýýarlamak we sanly ykdysadyety ösürmek babatda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösürmegiň mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Daşkentdäki maslahatyň çäklerini Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň ýanynaky döwlet kiber howpsuzlyk gullugy bilen Özbekistanyň kiber howpsuzlyk merkezi bilen döwlet unitar kärhanasynyň arasynda kiber howpsuzlyk barada özara düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Türkmenistanyň wekiliýeti Katardaky halkara serge gatnaşýar. Katarın paýtagty Dohada açylan Expo 2023 halkara bagwançylyk sergisine Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygy Gurdowyň ýollaşçylygyna wekiliýet gatnaşýar. Daşky gurşaw üçin ýaşyl tebigat şygarasyna geçýän serginiň çäklerini Türkmenistanyň milli paviljony açyldy. Halkara serginiň açylyş dowrasyna bir neçe döwletleriň we hökümetleriň baş tutanlary, ýokary derejeli wekiliýetleriň ýollaşçylary gatnaşdy. Türkmenistan Gazagystanyň ulag we logistika halkara sergisine gatnaşýar. Gazagystanyň paýtagty Astana şäherine ulag we logistika 26-njy halkara sergisi hemde täze ýüpek ýolatly halkara ulag logistika işgörler forumy geçirilýär. Onuň işine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktorynyň ornunatary Batyr Anaýewiň ýollaşçylygyna wekiliýet gatnaşýar. Gazagystanyň ulag ministrliginiň habar bermegine görä, bu iri şäherlere gatnaşmak üçin Astana şäherine 25 döwletden ministrlikleriň ýollaşçylary, işgörler hemde halkara guramalaryň wekiliýetleri bardy. Gatnaşyjy döwletleriň hataryna Azerbaýjan, Belarus, Bolgariýa, Germaniýa, Iran, Italiýa, Hytaý, Kyrgyzstan, Litwa, Latwiýa, Polşa, Russiýa Federasiýasy, Täjikistan, Türkmenistan, Türkiýe, Özbekistan, Finlandiýa we Estoniýa we beýleki döwletler bar. İşgör forumda hünärmenler we gatnaşyjylar ulag ulgamlarynyň hyzmatdaşlygy we integrasiýasy, orta koridoryň ugruna ösürmek, şeýle hem multimodal ulag pudugyna täze teknologiýalar we täzelikler, ýük daşamak netijeligini ýokarlandyrmak we eltip bermegi gowlandyrmak meselelerini aral maslahatlaşdylar. İş mailnamasyna goşmuşy ministrlikleriň, bölümleriň, birleşmeleriň we halkara kompaniýalaryň ýollaşçylarynyň gatnaşmagyny iki taraplaryň ýygnaklary we gepleşikler meýilleşdirilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktorynyň ornunatary Batyr Anaýew multimodal ulag ýeçilgileri atly forumda çykyş eder. Çempionlar Ligasy, Bavariýanyň rekordy, Galatasaraýyň Angliýadaky ilkinji ýeňşi,
Ýewropanyň futbolunyň birinji derejeli ýarşy hasaplanýan UEFA'nyň Çempionlar Ligasyna toporçulardaky ilkinji tapgyryň duşuklary geçirildi. A, B, Ç we D toporçulardaky duşuklar oýnaldy. Şoňa laýyklykda Türkiýanyň Galatasaray topory mehmançylykda Angliýanyň Manchester United toporuny meşhur Old Trafford stadionuny 3-2 hasabyna uturdy. Şeýlelikde türk topory Angliýada özüniň ilkinji ýeňişini bayram etdi. A toporçotyna çykyş etýän Galatasaray hemde Manchester United bilen bir hatarda Kopenhagen we Germaniýanyň Bavaria topory hem çykyş etýär. Bu duşuk hem rekord bilen tamamlandy. German topory öz garşydaşyny 2-1 hasabyna utdy. Thomas Tuchel'in tälim berýän nemis topory Çempionlar Ligasynyň toporçulardaky duşuklaryny 36 oýundan beri ýeňilmän gelýär. Bu rekord hökmüne hasaba alyny. Şeýle-de bu toporçuda basır 15 duşukdan beri ýeňiş kazanyp gelýär. Mehribanlar, saýlanan habarlar gepleşigimiň bugünkü sanana size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Atawatan sewiýeden uzaklaşmaň, çünkü biz size ýurdumyzdaky we dünýädäki täzelikleri ilkinji bolup size ýetirerdik. Häzirlikçe biz siz bilen hoşlaşýas, ýakynda Atawatan sewiýede habarlaşýança hoşda bolun.